Aman halife sağ olun. Men şulayda bir zat diýatladım gelýär. Ine şu ýanymda oturan şagirdlerim her biri 3-nji sınıfy gutorup gelen şagirdlerim. Ine şular hemmesini ana häzirki döwürde ana tuweleme nota howatly hem sadan hem bagş edip ýetişdiler. Ine Cumagul baýta diwan alyp göreli. Ol tuweleme ol şirwan perdaňa galsana bagşy diýen bäsleşige gatnaşdy 2009-njy ýylda ikinji ýere munasip boldy. O ýeki onda da däl, öz mekdebimizde geçirilýän ýarşylara tükör gatnap bir näçe tapar birinji ýerlere munasip boldy. Ana Berdimurat Bekmuradow otyr tuweleme olam şo 10-njy ýylda geçiren ýarşa gatnap olam ikinji ýer aldy. O şonuň ýaly şol kiçijik käde batyl hesi bilen şu Zülpün senin diýen halk aýdymlaýdyp tuweleme bir näçe ýaşlarda birinji ýerler aldy geldi. Näsahra tuweleme mektepde geçirilen bir ýarşymyzda bäsleşikde ikinji ýer aldy. Mekanjan bilen hemmesine gollap berip sadanlyk etmekden uluhan işler diýär. Tuweleme bu hem şagirdlerime sadanlyk etip berýär hem özüme sadanlyk edip otyr. Indi bolsa